30 Awgustda bütün dünýäde belänýän zorlukly ýitirim edilmelerin pidalarynyň halkara günniň nowatdaky ýyl dönüminde Türkmenistanda tutsak edilenden soň ýitirim bolan ýüzlerçe adamyň ykbaly henidem näbelli galýar. Tutsak edilen bendileri zor bilen ýitirim etmek soňky 20 ýylda Türkmenistanda ýygyderli bir ýagdaý öwrüldi. Ýitirim bolan adamlaryň ykbalyny ýyzarlaýan olary diri görkezin atly halkara kampaniýasyna görä uzak möhletli azatlykdan mahrum edilen şol sanda siýasy we dini sebäplerden ýitirim bolan ýüzlerçe adam alınıpdyr we hökümet halkara basyşlaryna garamazdan şol pidalaryň ykbaly baradaky soraglaryň köpüsine üns bermezligini dowam etdirýär. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilenleriň hökümetiň 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda şol wagtky prezident Niýazowa garşy agdalşyk tynanşygy diýilip häsiýetlendirilen ýagdaýlarda günäkärlenýän şahslara şol sanda opozisiýa liderlerine garşy ulanmak tejribesinden başlananlygyny aýdýarlar. Olaryň arasynda premier ministriň öňkü ornbasary we daşary işler ministri Boris Şyhmuradow we Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşlyk guramasynyň öňkü ilçesi we öňkü daşary işler ministri Batyr Berdiýew ýaly tanymal şahsiýetler bar. Halkara kampaniýasy Türkmenistanyň türmelerinde zor bilen ýitirim bolan 162 adamyň ykbalyny dokumentleşdirdi. Şolardan 61 adam 2002-nji ýylyň noýabr wakalary bilen baglanşykly suud edilen adamlar. Şeýle-de sanawda 2016-2018-nji ýyllar aralygynda tutsaklaryň ýitirim bolmagy bilen baglanşykly 10larça waka bar. Bu tutsaklara kanuny esasynda aklawçy ýa-da lukmançylyk kömegi berilmedi. Olar daşarky dünýäden üzüňe saklanyp maşgalary bilen habarlaşmagy ruhsat berilmedi. Olaryň diridigini ýa-da ölendigini ýakynlary heniden bilmeýär. 30 Awgust 2010-njy ýyldan bäri zor bilen ýitirim bolan pidalaryň halkara güni diýip ikrar eden Birleşen Milletler Guramasy zor bilen ýitirim edilmeleriň adam hukuklarynyň depelenmeginden hem agyrdygyny belliýär. Zor bilen ýitirim bolmak köplen jemgyýetde terror duýgusyny döretmek strategiýasy hökmünde ulanylýar. Bu tejribe netijesinde döreýän howp duýgusy ýitirim bolan adamyň ýakyn garyndaşlary bilen çäklenmeýär, hem tutuş jemgyýetde de täsir galdyrýar diýilip Guramanyň habarynda aýdylýar. Türkmenistan türmelerde saklanýanlaryň, suud edilenleriň we boşadylanlaryň sany barada resmi maglumatlary çap etmeýär. Şol wagtyň özünde de ýurt türmelerdäki tutsaklaryň sany boýunça ýyl saýyn dünýä derejesinde öňde barýar.